Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji ýylynyň aksanyna täze okuw ýyly üçin gyzykly maglumatlar. Arkadaş şäheriniň täze bilim ojaklary gapylaryny giňden açar. Türkmenistany türgenler Ýüpek ýoly rallysyny 2-nji we 3-nji orunlary eýlediler. 20 ýaşly tenisçiniň 2-nji uly tuğulgasy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Täze okuw ýyly üçin gyzykly maglumatlar 14-nji ýylda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 2023-nji ýyly ýurdumyzyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek meýilnamalaryny tasdiklap, giriş synaklarynyň ýokary guramaçylyk derejesini üçin etmek tapşyrdy. Şu gün 17-nji ýylda ýurdumyzyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek işleri badal galdy. Täze okuw ýyly bilen baglanşykly gyzykly maglumatlar. Ýurdumyzyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine täze dowrabap hünär ugurlaryny keskitlemek baradaky görkezmesine laýyklykda 2023-2024-nji okuw ýylyna ýokary okuw mekdepleriniň 10-syna täze hünärleriň 35-si girdildi. Şolaryň 21-si bakalavr, 8-si hünärmen, 6-sy magistr maksatnamalaryny öz içine alýar. Şu okuw ýylyna Magtumrady Türkmen Dowlat Uniwersitetine taýýarlyk ugurlarynyň ikisi açylyp, talipler durmuş işi ugru boýunça bakalavr, pedagogika bilimi ugru boýunça bolsa magistr maksatnamasy esasyna okuwa kabul ediler. Seytazar Seydadynaky Türkmen Dowlat Molimçilik Instituty hem taýýarlygyň durmuş işi ugru boýunça bakalavr, psihologiya, pedagogika bilimi ugru boýunça magistr maksatnamasyna laýyklykda taliplere bilim berip başlar. Türkmen Dowlat Binägerlik Gurulşyk Institutyna hem maglumat howpsuzlygy ugru boýunça bakalavr, binägerlik we gurulşyk işlerine raýat goranşyny meýilleşdirmek, ýol gurulşyk işlerine raýat goranşy, hime senagatyna we ulanşyny raýat goranşy hünärleri boýunça hünärmen maksatnamasy esasyna taliplere bilim berilip başlanar. Tutuşluğuna bilim vermek iki batkançykly ulgamyna geçen Türkmen Dowlat Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutynyň okuw maksatnamasyna şu ýyl täze taýýarlyk ugurlarynyň bir wada 6-sy girdildi. Geljek ykdysadçylary taýýarlaýan bu ýokary okuw mektebi taýýarlygyň buhalterçilik hasaby alnyşy, analiz we audit, maliýe, önümçilik ykdysadyýaty we gurulşy, işgöwürlik informatika ugurlary boýunça bakalavr, maliýe menejmenti, işgöwürlik dolandyryş ýaly ugurlardan bolsa magistr maksatnamalar esasyna taýýarlap başlar. Türkmenistanyň Inžener Texnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna täze hünärleriň bir wada 8 açyldy. Ine dalaşgarlar demir ýollaryň elektrik üçinçiligi, lokomotivler, wagonlar hünärleri boýunça hünärmen, gozulmaýan emläkleriň ekspertizasy we dolandyryşy, ýerüstü ulug tehnologik serişdeler, sany infrastruktura we kiber howpsuzlyk, howa hereketiniň dolandyryşy, howa ulugyna gatnawlary guramak we dolandyrmak ugurlary esasyna bolsa bakalavr maksatnamasyna laýyklykda öz resmi namalaryny tawşyryp bilerler. Türkmen Hocalyk Uniwersitetinde taýýarlanan maglumat howpsuzlygynyň menejmenti, Türkmen Hocalyk Instituty bolsa, owa hojalyk önümlerini gaýtadan işlemek tehnologiýasy ugru boýunça bakalavr maksatnamasy esasyna taliplerle kabul ediler. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary Institutyna magistr maksatnamasy esasyna halkara ykdysadyýat ugru girdildi. Türkmen Dowlat Maliýe Institutyna telekeçilik we maliýe urunyň açylandygyny bellemek bolar. Şu okuw ýylyna açylan 35 hünäriň aglawasynyň milli ykdysadyýatymyzyň ulug aragatyn owa senagat telekeçilik, gurulşyk, maliýe ykdysadyýat hem-de maglumat tehnologiýalary ýaly geljegi uly ugurlary bilen bagly bolmagy, agdalan toplumlarda işleri kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň şäherleriň alınıp barýanyny görkezýär. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan berilen maglumatlary Türkmenistan gazetinde çap edildi. Arkadaş şäheriniň täze bilim ojaklary gapylaryny giňden açar. Şu gün tutuş ýurdumyzda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek işleri badal galdy. 2023-2024-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň ilkinji akylly şäheri bolan Arkadaş şäherine bir neçe ýokary we orta hünär okuw mekdepleri öz gapylaryny giňden açar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan berilen maglumatlary Türkmenistan gazetinde çap edildi. Olaryň gataryna şu bilim ojaklary bar. Arkadaş şäherine ýerleşen Awa Annaýew adynaky Halkara Açylyk Akademiýasy ilkinji taliplerine gojak açýan Dowrabap Akademiýanyň okuw maksatnamasyna 9 sany hünär girdilip, şolaryň 2-si hünärmen, 7-si bolsa bakalavr maksatnamalary esasyna işlerini dowam etdirerler.
Akademiyada atçılık, veterinar, lukmançılık hünärleri boýunça hünärmen maksatnamyz esasyny okup alınıp barylsa, feizçilik, veterinar we sanitar ekspertizasy, milli atüsünäk oýunlar, atly sport we atly seýahatçylyk, sirk synogaty, ykdysadyýet, bugalterçilik hasaba alnyşy we audit uğurlardan taliplere bakalavr maksatnamyz esasynda bilim berler. Berdimuhammed Annaýew adyna Qarqada şäher molimçilik orta hünäri okuw mekdebine başlangyç sınıflarda okutmak, mekdep içerisinde bilim we teoriýa hünärleri boýunça taliplere sapak berler. Onda matematika, informatika, geografiýa, rus dili, ingliz dili we derslerini 5-nji we 6-njy sınıflarda okutmagy hukugy bolan başlangyç sınıf molimleri şeýlede çağlar baglaryna ingliz dilini okutmagy hukugy bolan terbiýeçiler taýýarlanlar. Saçly Dursun adyna Qarqada şäher lukmançylyk orta hünäri okuw mekdebi hem ilkinjiňizek dalaşgärler okuw kabul etmek mögsümine girişdi. Onun okuw maksatnamasyna hünärleriň altysy girdilip, şepagatçylyk işi, laboratoriýa anyklaýyş işi, beceriş işi, fizioterapiýa we dikelliş işi, akuşerçilik işi, ortopedik stomatologiýasy hünärleri boýunça dalaşgärleriň resmi namlary kabul ediler. Sahyjypar adyna Qarqada şäher ýürüýte synagat mekdebi bu möhüm mögsüme ýokary guramaçylykla girişdi. Türkmenistany türgünler Ýüpek ýoly rallysyny 2-nji we 3-nji orunlara eýlediler. Ýüpek ýoly halkara ýarşynyň 13-nji tapyry Ýewraziýadaky rally ýarşlarynyň eň uly tasamasyny ösdürmekde täze ädim boldy. Bu ýyly halkara ýarşy tamamlanyp, onuň bayrak gowşulyş dawarasy Moskwa şäheriniň merkezine Gyzyl meýdanyna geçirildi. Gyzyl meýdany köp sany jankoýarlar ýygnandy. Bu dawaranyň hormatly mehmany Russiýa Federasiýasynyň sport ministri Oleg Matesin boldy. Sport ministri Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň gutlawyny okudy. Resmi çykyşlardan soňra türgünlere syýlamak dawarasy boldy. Bu ýarşa gatnaşan türkmen türgünleri bayrakly meýdança çykyp ýurdumyzyň ýaşyl toguny belenine galdyrdy. T2 kategoriýasynda bäsleşen türkmen türgünleri Merdan Toýliýew, Şöhrat Toýliýew 2-nji, Maksatmurad Daňatarow, Didar Urazmedow 3-nji oruny eýledi. T2 rally reýdiniň netijeleri Anton Melnikov, Anton Nikolayev 3 saat 5:20 min. Merdan Toýliýew, Şöhrat Toýliýew 2 saat 13:23. Maksatmurad Daňatarow, Didar Urazmedow 2 saat 34:15. Ýewraziýada iň uly ýarışlaryň biri bolan Brala Russiýanyň, Belarusyň, Hytaýyň, Fransiýanyň, Italiýanyň, Şwitsariýanyň, Serbiýanyň, Israýlyň, Kiprň, Albaniýanyň, Latviýanyň, Litvanyň, Moldowanyň, Gazagystanyň, Qyrgyzstanyň, Özbegistanyň başga da käbir ýurtlaryň toporlarda gatnaşdylar. Ýarşyň uğry Russiýanyň 13 tewtiniňinden geçdi. Bäsleşiň esasy bayrak bolan Akpelem uğrundaky görüşe gatnaşýanlar jemi 5241 kilometr aralyk geçdiler. 20 ýaşly tenisçiniň 2-nji uly tolgasy. Düýün tenis sportunyň iň uly ýarşlarynyň biri tamamlandy. Erkekleriň arasyna geçirilen uýum bilen ýarşynyň finalyna Osman Carlos Alcaraz bilen Serbiýaly Novak Djokovic duşdy. 4 saat 43 minut dowam eden ýarşyň finalyna 20 ýaşly Carlos Alcaraz Serbiýaly ökde hemde tejribeli bäsleşini 1-6, 7-6, 6-1, 3-6, 6-4 hasabyny utup 2-nji uly tolga ýarşyna ýeňji başardy. Ýaş tenisçi bu ýarışda gazanan ýeňişi bilen dünýäniň iň ökde tenisçileriniň sanawynaky 1-nji oruny berkitdi. Ol mundan öňe 2022-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň açyk çempionatynda ýeňiji bolupdy. Şeýlekem ol uýumdan ýarşyna ýeňiji bolan 2-nji ispan tenisçisidir. Mundan öňe Rafael Nadal 2008-nji we 2010-njy ýyllarda ýeňiji bolupdy. Carlos Alcaraz ýaş tenis şokumunda uly ýarşlarda ýeňiji bolan öňdowarjy tenisçileriň biri boldy. Mundan öňe meşhur Boris Becker 19 ýaşynda 2 ýezek çempion bolupdy. Beýik Britaniýada gurnalýan uly tolga ýarşlarynyň biri bolan uýumdan bäsleşigine ýeňiji bolan Carlos Alcaraz $3.7 milyon gazandy. Onuň tenis karýerasyny gazanan girdijisi $19.7 milyon deň boldy. Finalda ýeňilen Serbiýaly tenisçi Djokovic bolsa $1.5 milyon pul baýragy aldy. Onuň tenis karýerasynyň girdijisi $170.3 milyon barabar boldy. Serbiýaly tenisçi erkekleriň arasynda geçirilýän tenis ýarışlaryna iň köp gazanan türgün hasaplanýan Beýik Britaniýada gurnalýan uly tolga ýarışlarynyň uýumdan bäsleşiginiň pul baýragy $44.700.000 sterling. Bu final duşugyny tomaşa etmek üçin Ispaniýanyň padşasy Beýik Britaniýanyň uýal şahzadasy Kate Middleton bilen bir hatarda Gollywood'un meşhur aktyordur, aktrisalary. Şeýlekem şolsany Bollywood'un aktrisasy Sonam Kapoor daglar gatnaşdy.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşýäňizden şoňky sanyna seýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim türkmen telekeçleri ogan sanyna serge gatnaşýarlar. Petronas işe çağırýar. Qırgızstanyň prezidenti Saudy Arabistanyndaky sammitde gatnaşar. Inter Miami topory mesiň tanıştyrdy ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giňişeýin okap bilersiňiz. Gepleşýäňizden inniksanna görüşýänçä hoşda bolun.